Salam qadirli vatandaşlar, salam mehriban iyleşler. Hoş geldiniz, gelin gıydılar, deni anlar, hanımlar, şey deyip bileneyin size hanımlar, hoş geldiniz. Yani näme bugünkü gepleşigimizde biz Türkmen deni anlarının, gelin gıydılarının mertebesinin pisligi barada gurrun edelin. Bul elbette bir ağır acı temalan biri. Debi her bir gelin gıydı şu zatları baştan geçirendir deyip men şeýleräk pikir edýän sebäbi çağalykdan başlasak gyz çağalar özüni bilenden bäri diňe kemsitmeler bilen uloldulýa muny her bir çağa da aýdyp biler. Wa her bir gelin gyzlaram aýdyp biler. Garry mamalardan tutsaňyz olaram aýdyp berer. Özüniň ýaşlygyna başyndan geçirenlerini, özüniň gelinlik döwürlerini aýdyp bererler, nähili baştan geçirenlerini. Ondan soň enilik döwürem şeýle eň bärkisi inni çağalam ulolly, inni kemala gelli, öýlü işkili bolly diýip enileriň bir aýagyny uzadyp bir arkaýyn durmuşda ýaşan arkaýyn oturup bir çaý içerin diýen wagtlaram köp eniler öz ogullarynam taýyk ýýýärler. Bulum ýalan zat däl, bulum ýanky biziň öz başdak bolalymyz bäri 91-nji ýyldan bäri Niýazowyň getiren siýasaty aslynda türkmen milletini gönüden göni ýanky degradasiýa etmek, gönüden göni genosit etmek, gönüden göni şol milleti bilimsiz, ilymsiz goýup narkotika ýatyrmak bulaň hemmesi bil kaslaýyn edilen zatlar türkmen milletiniň garşysyna. Bunun biz bilýäs, ýene de şoň üstüne aşagyny çyzyp gaýtalap aýdasym gelýär. Öz döwrüne şu çağalamyny ýetişdi diýip aýagyny uzadyp oturajak wagtlaram hemme erkekleri şol tanyň aýal maşgalalary diýen anlaram narkotika oturdup türkmen aýallary ýanky eniler şularyň gören güni ýok. Öz çağalaryndan taýyk ýýädiler. Meniň bilýänem bar. Siziň bilýänleriniz bardyr şolaň içinde. Öz ogly öz ejesini urýady pul tap diýip. Ana şoň ýaly döwürler boldy. 90-njy ýyllardan soň ana bunam orta çyksynlar da aýtsynlar ýalanyp şu zatlar ýalan teň aýdýan zadyň diýip çykyp aýtsynlar orta. Bir wakany aýdyp berin ene 3 tane oglu var. Üçü narkoman. Üçü narkoman ýöne bir ogly nähili bolup bir saý sebäpler bilen narkotikden ölýär. Ikinji oglam şeýleräk bolup ölýär. Üçüncü ogly nähili ölýär. Bunyň men hakyky özüm şaýady. Şonu aýdyp bereýin size. İşlemäge diýip gelýär. Ýani daşowdan gelýär işlemäge diýip. Köpüsi şol daşowdyň içinde öz gününi görüp bilmeýän ýa goňşy golamlar tanaýan bolmaly, ogurlukda zatda tutulup ýanky eýtmeli narkomanyň bar nimetmeli gazanmaly, eýtmeli narkotikny pul gazanmaly. Bar derdi aladasy ýa ogurluk etmek, ýa birini allamak, ýa bolmasa şoňa meňdeş, ýa bir ýere işe girenne de öňünden bir hepdelik, iki hepdelik puluny öňünden alyp soň işe barmadlyk. Gepin gysgasy narkotik diýilen dada ýürüýtip oturtdylar. Biziň gül ýaly erkeklerimiz, nebir ýigitlerimiz daýa bolup gitdi. Ýeriň astyna ýatyr häzir her biri. Indi şol oglan daşowdan gelen jaýsaljak diýip guruluşy etjek diýip öýünden çykyp gaýdýar. Emma bir aýlygyny alýarda daga çykýar. Nädibem bolsa daga çykýar, bir dagyň üstüne çekipmi, içipmi şo taýda ölüp galýar. Ondan bir gün, iki gün tapmaýarlar onuň dagyň üstüne ýokarsyna çykdyňça talaram soğuk. Ýöne o dagyň üstüne näme işläp ýör ol bilemok men ony. Ýöne şo gözläp, iki günläp gözläp ahyry dagyň üstüne tapypdyrlar. Ýöne soğukdan ölüp galypdyr. Diýmek şo taýda çeken bolmaly. İçenmidir, çekenmidir. O da näme beýhuş etýär adamyny bir uklap galandan soňam sen oýanyp bilmeýän wagtynda. Eger sen ýylyjak öýde ýatan bolsaň oýanarsyň ertesi ýöne. Bir uka giden soň soğuk diýilýän zat
adamın organizmi bir soğuk alan soň ganyň ýuwaş-ýuwaşdan aylanmasy peselip gan doňup başlaýar, durýar şeýdibem adam ölüp bilýär. Ine şo wakan men size aýdaýyn idim şonu. Ejesi gelip alyp gitdi şoň jesedini, oglunyň jesedini görýän. Gözünden bir jip damja ýaş damdyrmady şol aýal. Synap oturdum. Bir gözünden ýaş dammady şu oglum şeýle boldy diýip. Sebäbi näme üçin? Üç oglunyň üçden arkaman bolup bizar bolupdyr. Onu bize aýtmady ýöne şonuň enäniň ýüzündäki reaksiýasyndan okap bolýar, bilip bolýar. Öz çagasynyň şeýdip şonu kösänni ol ýam 60'dan 70'den geçen aýal ýöne şeýdip üç çagasynyň üç oglunyň kösänni ýüzünde okap bolýar şo enäniň. Bizar bolan ene bolmalylar. Şonu aýtjak boldum da eneleriň garran soňam bir arkaýyny gününe ýaşama ýok, arkaýyny aýagyny uzatyp oturup bir çaý çeýin, çörek ýeýin ýa inni pensiýa ýaşyma ýetdim inni bir arkaýyn ýaşaýyn diýen alady nimesi ýok. Hiç mümkinçiligi ýok. Ine şonu size gurun bereýin diýdim gepleşigi başlamaka. Onu näme men gelin gyzlar siziň ýigitlerim goşulýar aramyda. Begler, hanımlar şu günkü gepleşigimiz biz ýürüýte aýallara hem erkeklere bir mertebe diýilen zat bar da şu mertebesini gallyrmak üçin, beýeltmek üçin bir görüş alyp barsak diýen, şu zatlary köpräk gaýtalasak diýen sebäbi yeter artyk diýede nimeler türkler. Yeter biziň hem yetjek derejämizde yetdi. Bir kimsidilmeler bu bolup geçýän zatlar biziň heminni etimizden ötüp sünkümüze yetdi. Şu ýerde kim siz alyp gepläp biljek, kim aýdy biljek, şu wabatda öz başyndan geçirenleri bardyr. Näme üçin biz şu aýal maşgalaryň denanyň mertebesini gallyrmaly, has gözüňde tutmaly, bir söz adama diýmänkäň, adyn tutmankäň ýygyna bir nejisirek bir lakamym goşýarlar da käbir aýallar bolsun, erkekler bolsun öz adynyň ýygyna lakam goşýarlar, nejis bir edip. Ondan eýýäm şol ady tutulandan adamyň mertebesiniň eýýäm basgylanyp başlaýar, birinji sözünden başlap. Ne şu zatlar aýyrmak üçin denan maşgalalarynyň atlarynyň ýygyna bir hanım sözü goşulaýsa diýip men şeýlerek arzu edýän. Sebäbi hiç bir denan buňa garşy çykma diýip pikir edýän. Sebäbi her birimiziň başymyzdan agyr günler geçdi. Kimsidilmeler geçdi. Şolary gözüňe tutup diýän. Bir geliniň hem aýalyň hem denanyň hem bir mertebesi galyp döşüni öňe tutup bu kellesini dik tutup bir şo mertebe bir ýetse diýän denanyň mertebesi. Galsa diýen watandaşlar haýsyňyz dowam edip biljek. Kime söz bereýin? Şede Leyla hanım. Men size Leyla hanım diýip bizlenýän. Leyla hanım dowam ediberin. Sağ olun, teşekkür ederim. Salam kesipdaşlar, salam yurtdaşlar. Indi bizeni Oliçka bizeni yurtumuzda da taşavuzda da şundyçylar köp boldu. Eneläni hurmet etmeň koydy bagala. Enesi ekenini bilmeň koydy bagala. Aňy äsi kalmady bagalany ýagy çekkini sebebinden. Bu enemi bu atam onu bilmediler. Köp eneler ne çekti, azar gördü çagalarından. Bizeni komşularımızda 3-4 bala şundi boldu da üýünde. Birsini bir komşumuzun öýünde 2 balası şundi bolup öldü. Soňky ölgeni ullu oglu, başta kiçi oglu öldü, ondan soň kiçi ullu oglu öldü. Ya ullu oglu bar zatny satdy. Bolmasa ullu kommersant edi. Şuba, nelek gep satar edi Moskvadan, Orsetden.
Yaxşı pul kazanar edi. Şundiçi pul kazanadı olanı ýagyndyçy yaman işlere baş net berdiler olanı. Şundi ýere baş net girt gitdiler da baş urup. Dım yaman ýagdaýda boldy şu wagtlarynda. Üýünde zat kamadı, daşy körpe döşeklerini çe satdy ýa bala. Allah saklasın, atasını vurdu, enesi ölüp gitken. Atasını vurup, pensiyasını alıp anışın diyetti. Yaman azar gördü nele. Köp adamla, konuşu obalarımıza, özlerimizi içimizdeden baradı, marı dağı danış, nelerim baradı, ularam şunduyn. Nere barsan, şu geroin çekip oturgan, içki içip oturgan, anışın di bu bağalarımız bızılıp gitti. Indi bizəni enelerimiz şu yağdayda azar çekip bu dünyadan öttü. Ötkenlerim bu, ötmeyenlerim bu. Onsunam indi bizəni özlerimizden hem bizəni yaşımızdağılar başında içi azar görüp ötkenler. Erinden, onsunam ağayını doğallarından şimdi azar gördüler. Indi azar görmek şu yok alsından, enele bir azar görmesin artık. Enele bir hürmet etilsin. Ayal kızlarımız hürmet etilsin. Hürmete layık kızlarımız. Indi şundiçi başka yurtlara gelsen yine Türkiye'de, misal için Türkiye'de hanım, pelankes hanım dep yüzlenediler. Ne bolsa da, niçik ne bolsa da ayal maşkala bolsa şuna hanım dediler. Erkeklere begim dediler, bek dediler, pelankes bek. Mesela Ali Bek. Anşın nide bekini koşup gepliydiler. Bizəni yurtumuzda onda içi hürmet, izzet yok. Ayal kızlarımızda dımam hürmet yok. Hürmet etmeydiler. İndi şunu için bizərəm şu zatını doğrudanam ne etip koysaktan şu hanım dediğin geplerini bir yola koysak, begim dediğin geplerini yola koysak yaxşı bolar edi dep düşünemen da. Indi bundan bakına şimdi neni acılarını görmesin ayal kızlarımız. Acı çekmesin. O sonra ben yine bir ne barada gep açacak edim. Ola hanım, yani haberlerde eşittim de ben. Marıda mı? Meçit salmışlar. İnstitutta okuyduğum bağalara, kızlara. Şu meçite varıp boş vaxtınızda namazı okup bilesler. Yine Haram kulu Berdi Muhammedov arkadağınız cami saldı, meçit saldı. Şöyle de okunla namazlarınızı. Dep anşında içi dinine götürttüler. O nasıl o? Onu camisine kaldı mı indi adamların nesi? Namazı, günü. Bu aç halka seni camin ne oğa gerek? Seni gast insan ne oğa gerek? Ahır haramzada. Şunçalı nefitimiz var. Gazımız var eken ana. Toklarımız yine daha bercek oturttu toklanı. Nege? Tacikistan'a. Ondan sözleşme yapmışlar. Bu nasıl o? Bizəni halkımız aç otursun. Şunçalı baylığı bilen. Baylığın üstünde oturup aç otursun. Yetim bakıp oturgan aneler var. Şulanın hakkını bermindiripti bu dajı. Yetimlerin hakkını bermindiripti. Haramzada yine daha nereden sen gelip meçit kurasan, cami kurasan. Kim barıp okuyacak? Sen aç yüreke yağı acı çay degendin boldu bulanı işi. Atel kuradı, yine bir zat kuradı, gazinsamadı, cami miydi? O ne sebepten? Bunu diyetedi. Şimdi bunu nesi ne? Niyeti ne o eken bunu? Aç halkını camide dilek dilesin daha bana savabı değilsin dep durup meken. Savabı senin manlayına değedi. Haramzada. Halktan beş beter bolup sürüngey bola. Tuhumu tecci bilen.
Ben anşını dilimen. Meçte barsamam. Eğer baradon bolsam. Bagalarmadan aytaman. Meçte baradon bolsaňyzla anşını dileňlede. Bu haramzadala halktan beter sürülsünler. Onsunam neftimizi satıp, gazımızı satıp, onu pulunu nereye veredeken bu? Şunça pulunu nişet edeken, ya mazar kuram eken bu haramzada. Argı dünyada yatıp yimen de boylap oturup meken. Halkını aç koyup, halkını geday koyup, çöreksiz, nesiz koyup. Kabir yerlerimizde su yok. Su problema. Taşovuzda mesela su problema. Könürgençte. Oktyabrskilerde. Mazalı su yok. Şor suyunu içediler. Ağzı köpürüp duradı adamını. Bulanı özleri bolsa bizani hakkımızını alıp yep başka yurtlardan Fransiya'dan mı bir görleden gelip nahar yiydiler. Su içediler. Başka yurtun zaten yiydiler. Tuhumu tecrübeler. Burnundan çıksın bulanı. Halkın hakkı. Indi ayal maşgalalarımızdan ünüşünü ortaga koyup bizani hakkımızı ber dep talep etişi gerek. Korkmalı emas. Ayal kızlarımız yetim bakıp oturganlar çıkmalı. Çıksınlar, hakkını talep etsin. Yetim bagaların hakkını talep etsinler. Şimdi bu horlanıp yürüyüşünü bitirmeli tez ara. Taza Türkmenistanımızı kurup ayal kızlarımıza hürmet, izzet bilen bakadığını etip şundin kanun çıkarmalı. Hanım deyişi gerek. Bir sana hanım dep hürmet etip gepleşirler. Anı şunu aytjakadım. Yaxşı sağ bolun. Söz bergeniniz üçün. Böyle sağ olun. Leyla Hanım sağ olun. Ne bakar elin kalır ya. Bakar aydı verin. Benim şu diyeceğim ilk baştan yürüyte kurnap, öğretip, yürüyte getirilip niyaz koyulan Orsun tarafından. Söğüt dövründe de bizim hiç gazdan, nevitten, hiç sattan hakkımız olmadı. Yöne duzunda attık. Oyu yerine naharını olur idi. Ondan sonra karışsızlık aldık deyip beğendik, o da yalan oldu. Niyazıp yürüyte narkotik bilen sövda edip erkeklerimizi narkoman etti. Ondan sonra yine de diye daha soğuda geldi. Daha soğuda neydi? Kıydır, celep oluyor. Celep deydi. Önünce narkoman etti. Erkeğin mertebesini yere urdu da gururu kalmadı. Mertebesi kalmadı. Ne diye bir çekerliği için birinin kapısında yerinde piye yine bir daha ne diye suyunu getirip onu bunu malına seredi eğitip geleceğim bir binamız etti. Bir çekerlik için on ayal masalası çağlarını bakmak için ne oluyor başta eşiklerini satıyor. Ondan sonra oyunun zatını satıyor. Hiç olmuyor sonra başka bir bilen yatıp durmağa mecbur oluyor. Celepçiliğe ya kıyızam şeyle oluyor. O celep olmağa kim mecbur etti? Niyaz etti. Erkeklerimizi erkeklik nemesini, mertebesini yok etti, ezik etti. Bir namus etti erkeklerimizi, oğnattı. Diyorlar yani saparağa diyorlar. Tekeler geçi oldu deyip ömrak çıkışını ayıttı. Geçi olmağa niyaz bir yol verdi, etti onu. Ayağı maşgalı da geliye pul taptı, urmana başladı. O ön Orsun dövründe de vardı o ayağını tutu vurma, olur yağlı vardı da, yani olur yağlı neme derdi yani. İşin ağırını ayal ediyordu. Ben özüm kolhozda yaşadım. Şonda ir bilen gidiyoruz saat 5 yarım irden nemede azan okuluyor 5-10 kalını 5 yarımda irden gidiyoruz. Ben elimde 2 sığır, berkeler ayarların elinde 4'ten 5'ten sığırlar var. Erkekler erkilçip çeki otuyorlar. Çekiyorlar. Pul tapmalı. Akşama geliyor ernenem ölür yalam tayağı yiyor. Ya da içki bir topar adam öyle cemlenendir. Ayağla gektar dişler geliyor. Akşam geliyor saat iyice 2-3 elle bollara durup hizmet ediyor. Şon yalak ayağlarını urulup yor, sövülüp yor. Heleyliğini bildik getiriyor. O erkek mendik göreni doğrunan bir heley.
Hele bilýän bolsa. Täbi ejesi dädesinden taýak ýyp beýip ýaşýar. Öýlenenden soň erke oglanam aýagyny urup ýaşýar. Güýji şoňa ýetýär. Täbi edil şoňa yol berdi ayağlarının. Bir gep vardır, ayağım çayı yetse duzu olmasın, duzu olsa şekeri yetmesin. Bir zat onun bir şu şon tapacak olup ala dedik gelsin. Eğer hem de zatı dörtlük olsa hele gözünü tutuyor. Demek o şon için yeter yetmez olsun sen yanına geplep bilmesin ağlap gelsin. Eğer olanın beleği şiirdir diye. Eğer olmadım hele kara yerdir diye. Son yalak bizim önce erkeklerimiz kara yer etti. Erkeklerim gelip ayarları kara yer etti. Kapının ağzındaki ayağımız geçileyenin pas diye de tutulurdu. Şu derece yetti. Şimdi ayar kızlarımız ben misal için özüm şu cebirleri çektim, tayağım yedim. Hem de adam gördüm bir yerde kıyınçılık oturuyor. Yöne ben onu şöyle öyüm yıkılmasın deyip yaşanım bilen ne oldu şu an? Yine kısıp öyle öyümüz bilen böyle oldu. Sonra Türkmenistan'ın içinden iş yok, tat yok. Kısıp çıkarıldık. Yine Türkiye tasmatçı oluyoruz. Şimdi silkinmeni öğrenmeli. Ayna bir seyret. Ben ayarmış falan. Ayarlık mertebeni yere dökmeli değil. Namusunu düşün. Yine hanların Rusya bizi kurtardı diye. Nereden kurtardı bizi Rusya? Hiç sattanın kurtarana bizim karılarımız gurrun verirdi. Önkü adamlar keyvanıyım diyene kadar. Üyümde kim var diyene çağılır ben keyvanı var diyene kadar. Hazır ne diye? Beley var diye öyde dikkatleyerler. O öyde bir it var diye niyalı gepleyeler de. Hiç neme yok. Ayal maşgala, katır kımmat diyen zat yok. Hazır hem şeyler onun için ben ayal maşgalaları yüzleniyorlar. 10 bin bilen gezip o TikTok'larda özümüzü reklam etmem. Kız var kızıl güldür. Her kim onu tutup iskasa gül solmak bilen olur. Erkek bir ittir. İslam usulünü barıp iskabiler. Şunun için erkeklerim it olmasın. Erkek yani erkek olsun. Yani diye murtundadır gayratı diyer ha. Şon yalı murtundadır gayratı diyen erkeklerden olsun. Önkü dinlesin, karılarından dinlesin. Önkü Türkmenler nehil oldu. Göktepe kalasında ayarlar ata çıkıp kılıç bilen sövüşüptürler. Nerede bizim şu ayarlarımız? Ayarları hormat koyan erkeklerimiz nerede? Şimdi kayıtadan şol tarihimizi öğrenip biz son yal derece gelmeli. Sövüş var mı? Erimiz bilen den durmalı. Benim sövüşüm. Öydüm dememi erkek ayağını hormat koysun. Boy küçeleyemi. Biz bundan son böyle etmeli. Ayal kızlarımızda da yüzleniyor. Haişam ediyen. Gerek olsa yalvarıyanım. Ayna bir seyredin. Anırıyınız, tarihinizi öğrenin. Ayarlık mertebenizi, zenanlık mertebenizi yere kurma. Çağalarınızı o derecede yetiştirmem. Ben özümüm kızım, ikinci kızım yaman azar gördü adamsından. Birinci adamsından. Onuş oğlum, onuş. O vakit gider onuş. Şonu ben indi yaman yanlışıp ökünüyen şonu aytmasam olacak. Son gözümün önünde kızımı tutup vurandan son bir üyüme çıkıyordum deydi. Kızımı ayırıp aldım. Şuat kovuy. Son başka bir yerine durmuşa çıktı. O adamsı kovuy. Yönemen nerede Türk'te o zaman bir üyüme ayttım. Yeke tar saçı kıymıldasa dedim ben ağırnamus falan işim olmaz dedim. Ben çağam dünya eki gelmeye dedim. Ben çektim çağam çektirmeye dedim. Tabi öyle çağırım yine şu Leyla olsun, cennet olsun da şu hanımla haysından sonra ben el vermek, gül vermek, ben eğerim gülüm deyip sakladı deyip aydı bilmezler. Hem mesela ecir çekip, kıyınçılık çekip, tayılayıp gezdiler. Şimdi o zatları etmeden biz ne ettik? Hani kayıtadan biz ölüp de kayıtadan dünya gelebiliyoruz mu? Bak, yonkü gezip yaşadım. Bu gezip ben şeyle bir mertebeli bir cenan olayım. Mertebeli bir hanım olayım deyip biliyoruz mu? Bilemiz. Şu an ben 57 yaşımda kayıtadan 25 yaşımda olan gelen geçen günlerime ben okunuyor. Ne için ben eğerimden tayak yedim? Ne için ben şu
mertebeni peselttirdim. Sen heleymi heleyliğini bil. Sen bir gün çayın etse bir gün hemen yetmiyor. Şey deyip süründürdü. Men şu yaşımı 23 yaşımda durmuşa çıkan oldum. 23 yaşımı izne kaydı var bilmeyenler şu var. Şoň üçin zenanlarımıza yüzlenýän, gerek bolsa ýalbarýanam. Mertebäňizi hiç açan pejeltmä. Mert durun. Göktepe galasynda näil bolup çalışypdyr. Şo aýallaryň nesli bizim öňde durun. Daha şu uzun erkeklerini de şu yerden seslenýän polisiýesi barmy itler. Neme diýe daha şu uzun halka han gören millet diýe da. Niren han görüpdir? Niyazfyň narkoman neme geroinlaryny gördü olar şu an. O han gören Türkmenlerden zat yok. Emmesem ezik beydim. Ayalım Türk'te bana pul versin. Bugün o yerim neme, bugün beylem deyip yatıp o yerde de başkaları bilen keyif edip şey deyip gören erkekler var. Ezik daha soğuzun erkekleri yani ezik ben hiç görmedim. Ezildiler son kulakta. Han gören deyip hanların adını kirletmesinler. Polisiyaları polisiyaları ayal maskala eziyet veriyor da sen ayalım gücü etti. Git var eğri bilir uğursu bilen olsan yumurtlas çık bire. O neymemişin pagonu var. Pagonlu vaktinde nemetmiyor. Geliyor 3-4 polisiye olup Brije olup çıkıp gören erkekler var şu yerden depilip mayıp olup çıkıp görenler var. Eline bir düşsen dökmen bir böğrünü ezip şey çıkarıyor. Daha soğuzun polisiyeler şeyle, köndürgöncünün polisiyeler şeyle. Şimdi daha soğuz köndürgöncün sonu geliyor. Yani esası zalim köndürgöncün polisiyeler. Ayalmış kala şu yere girse zorlamanı izine çıkarmayacak olup çıkalacak. Her illet korkus görüyor. Biraz yuvaş olsa zorlayacak olup çıkalacaklar. Ayarlar mertebenizi peseltmem. Ona mendeş itlere özünü ezdirmem. Häzir Türkmenistan kurulsun, birinci gelip köndürgüncün polisiyalarından men özümü aralacak. Şu atlıkça ayçıklarım şundan ibaret, yadıma düşen yerleri olsa sonra yine de hayiş ederim. Sağ olun. Hı. Şu daşuwudyň polisleriniň aralmaly wagtyň maňa da jaň etdim menen barjaktyryn. Şu daşuwudyň polislerine meniňe marym köýdi. Şu aýdyp berýän atlyňmy şolardan mysal alyp diýen. Menem olan pagonlaryny şeýdip goparyp agdyna tıkyp iýdirerin ne tip bolsa. Tek duruversin olar. Oçurlaryny duruversin olar nobatyna. Garaş bersinler. Aýsy polis öňürti gelýär, aýsy soňundan gelýär. Niştaýda hani Umida hanymam gelip goşuldy. Hoş geldiňiz Umida hanım. Şu ýerde näme? Umida hanım el galdyrypdyr. Ne aýdy berin? Salam kızlar, salam vatandaşlar. Yani çünkü gepleşiniz şu zenanları mertebesini düşürmek dep tema alıpsılar. Bizlerin en birinciden mertebemiz nähili düşürüldü? İnternet yapık yurtun içinde. Sesim geliyor değil mi? Awa. Ne için bizlerin zenanlarımız, ayal kızlarımız, başka devlet, ösen devletlerin ayal kızları, zenanlar yalı, ne için internette gepleşmeye, internette bilim almaya, internetten yani bildiklerini paylaşmaya hakkı yok. Yine şurada bizlerin mertebemiz düşürülen en köprü. Ne için yurtun içinde internet yok? Ne için bizlerin çağlarımız, başka devletlerin çağları, ösen devletlerin çağları yalı bilim alıp bilmeyeler. Ne için? Ne için bizlerin hakkımız yok mu şunun yalı? Başka devletlerin ayal kızları, zenanlar yalı yaşamaya hakkımız yok mu? Ne için bizlerin mertebemizi bunun yalı düşürüyorlar? Yine şu hazır şu internet teması yurtun içinde en vavalı meselelerden biri. Şu mesele, şu interneti açtırmalı, ayal kızlarımız hükman ayağa kalkmalı şunun için. Hem içinden de çağlarımızın geleceği hazır 21. asırda internet en gerek zat yeryüzünde en ösen devletler şu internetin arkası bilen öse oturarlar. Bizlerde internet pes bolan için bizlerin halkımıza hiçbir bilgiyem, düşünceyem yok çağlarımıza şunun yalı. Hazırlıkça şunu aydın öyle çaydığına sağ olun söz vereniz için.
Hmm. Böyle sağ olun. Cennet Hanım'a elini kaldırıptır. Cennet Hanım gürläp bilýärmi? Sağ olun sözleriniz için. Salam hanımlar beyler. Şimdi hanımlar deyip aytılmalı dedik de. Ayal kızlarımızın mertebesini dikeltmeli diyen temany ele aldık. Bunu bir näçe ýalyny çykyş etmeli bu barada. Şöyle dozallan şu Goşkemden okap başlayacak da. Söz baylığım bolmasa da, yazdım içimdäki derdi, mal barlığım bolmasa da, göwnüm joşup dolup taşdy. Ýatlayan geçen günlerimi, türke gaýdan wagtlarmy, yürek boldy para, şundan ýaşaýyş bolarmy? Aýry galyp ýalňyzlykda, çekýän zorluk ýurtdaşynda, näme diýse tamam diýip, günüň geçirýän aýakda. Beyniň bolsa dolu pikir, oýlap baglalan geljegin, iş ýeriňden bolýar iňir, çekersiň olaryň näzin. Yatyp bilseň diýje rahat, telpeň göge atarsyň, gündiziňem geçer dahşat. Soňam dilini sallarsyň. Moda boldy türke gitmek, arzu edip aýşo ýaşret, oýlaýarlar dollar ýaýar, türkde ýerden syýryp alýar. Türkmen boldy iyile gülke, buldugyny bilmeýär belki, keseke aldyryp erke, ýurtdaşynda gözler bakty. Göroğlu bey aýtmyşlaýyn, ölseň de özüňden galma, bu zatlar bir wagtlaýyn, wagt geldi, ayağa gal. Menem şu Goşkemde baştan geçen günlerim alındı. Ganatsız kuş olmaz, arzusuz adam bilşýaly. Ne arzular bilen menem ýurtdan çykyp, gaýdan günlerim çağlarymdan, öýüňden, wataňdan aýrylyp, çağalar okadyn, il hataryndan galmasyn diýip, Türkiýe gelip bul derejesinde işläpýär. Ýöne gelin gyzlarymyzyň bugünlere düşmeginiň aňyrsynda bir topar sebäpler bar. Zenanlarymyzyň mertebesi aýak aşagyna aldylar. Ýurtda 80-90% durmuşdan ýanan ayal gyzlarymyz bar. Menem şolaň biri. Sebäbi gyz çağan eýem çağalykdan gulçylyga taýýarlap ýetişdirýäris. Meselem özümden mysal alsam, alýan ýaşlykdan sana öýüň işini etmelisin. Gyz hemme zady etmeli, bilmeli diýerler. Nahar bişir düşür bilmelisin diýerler. Durmuşa çykanda sana yüzüme basmazlar ýaly. Eneň öwretmedim diýen sözü eşitmeziň ýaly. Ine 3-nji klasda haly dokuma öwretdenem örgeni öwrendi diýerdi. Çağalaryna dokap berersiň diýip. Ýaşlykdan eýem durmuşa taýýarlaýarlar. Ýöne gyz çağany okatmaly diýen pikir ýok. Atam aýdypdy, gyzlara okuw näme gerek, oglanlar okadan soňky balagyma satyp bolsam diýipdi. Şu aýdan sözüm ýüregimde kütüp bolup galdy. Ine şondan menim gyzlaryma hökman okatjak diýip okatdym. Soňam daşky gurşagyň baskysy bar. Gyzlaryň ýetişende durmuşa çykarjak bolup garyndaşlaryň tarapyndan kollektiwliň rol oýnaýarlar. Ine meniň hem enatam daýda zamyň baskysy bilen men zordan islemeýänme berdiler. Ýaşaýan olsa sen, ezzetini çekýän sen. Olam bir maşgalasyna sorumsuz adam bolup çykdy. Ýani ýoldaş bolsa ýani ýoldaş hökmünde maşgalaryň keşigini deň çekmelidir. Ýok, olsa öz keypine gezdi içip çekip gaýta maşgalasyny ezdi, horlady. Şonda menem düşündim, bundan peýda ýok. Öz boynuma aldım sorumlulugy. Şeýdip maşgalamy bakjak diýip Türkiýe geldim. Şoň üçin biz gyz çağalarymyzy gul edip ýetişdirmeli däldir. Olary okadyp, bilgili sowatly edip ýetişdirmeli. Bizim erkeklerimiziň köpüsi şu jahil eneler ýetişdiren üçin ezik erkekler ýetişýär we şondan ayal gyzlar hor görýärler.
Bunun has aňyrdan gaýdan sebäpler bar. 1000 ýyldan bäri araplaşma täsiri gelipdir. Aýal gyzlar erkeklerden pes durmaly. Bizim beýnimize şey diýip oturtdylar da aýagyň oturan ýerine 7 gezek gamçylamaly diýip. Türkmen adyna da Araplar berdi bize. Öňkü gadym Oğuz gök türkleri bardy. Şolar aýal gyzlaryny hormatlapdyrlar. Hanım diýen ekenler, erkekler bilen deň derejede görülýän eken. Gyz gelinlerine at minmege, kılıç oynatmagy öğretdirler. Şondan olar söwese gider ekenler erkeklerde. Öz ýurtlaryny gorapdyrlar. Meclislerde de aýal gyzlar ýaşly, ýaş geçe goşulyp bir karar alýan ekenler. Şu Oğuz türkmenligimize gaýtyp gelmeli. Aýal gyzlarymyzyň mertebesini dikeltmek üçin. Zenanlar hemişe güýçlidir. Şol güýjem erkeklerimize täsir etdiler. Erkeklerimiz hem ayıp başlasın. Öz maşgalasynyň arkasında durmagy we olary goramagy öwrensinler. Bizim bu çıkışımız gelin gyzlarymyzyň erkin ýaşaýyşynyň haqqy diýen sesini çykarýar. Sebäbi häzirki Türkmenistanda araplaşma gul pikirli bolan üçin gelin gyzlarymyza erkin hereket etme yok. Olaryň iş ýerinde etek kaldyryp balak barmy diýip görülýär. Saç boyamak, makyaj etmek yasak. Maşin sürmek bolan yok. Şular ýaly bir topar gadaganlyklar bar. Şoň üçin biz özümüzi gorap öwrenmeli, öz siňemize bir gel kup bermez. Şeydip biz özümüz dikeltmeli mertebemizi ve hanım adyna eýe bolmaly. Soňa meclislerde Ýewropada bolşýaly deputatlaryň ýarşy aýallardan durýar. Bizim hem aýallardan deputatlarymız bolmaly ýarşy. Erkekler bilen deň derejede karar alyp bilmeli. Sebäbi aýallar çözüp bilýär çağılaň bilimini, maşgaly çözümini, sosial öpçünçiligini şular ýany. Şu aýtjaklarym sağ olun dinleýäňiz üçin. Sesim gitti mi? Gata doğru atlary bellep geçdiňiz. Goşulýan gata doğru aýtdyňyz hem Arada can geldi de sesim pes geldim ya. Yok, go. Sesiňiz go geldi. Ştaýda Bolýa sağ olun. Umyda hanım ýene elini galdyrypdyr, hany dinläliň, onuň beýleklere tedbereliň. Sağ olun, geçen vaktim az da şunun için el kaldırıp oçura garaşma girýär. Geçen gepleşiklerimde men şu aýal gyzlarymyzyň mertebesi hakynda köp bellep geçtik. Yine de şu bir sanı gepleşiye taýarlady dostum. Yine şurada indi söz açıldı. Şu hakkında birazcık bellep geçin. Geçen gepleşimde oba yerlerindeki aýal gyzlarymyzyň, zenanlaryň sosial üçinçiliği dep nämetdik. Şurada indi sosial üçinçiliğin bir sany şahasy bar. Ätiýatçylyk, sosial ätiýatçylyk dep bizlerde aýal gyzlarymyzyň mertebesi yine şöyle hem düşürüyorlar. Mesela iş yerlerinde işleyen aýal gyzlarymyzyň yine yurtun içinde sakrasheniýa diýen bir näme çıktı. Sakrasheniýa bar. Yine sakrasheniýa bolan wagty başka yurtlarda mesela yine Türkiye'de biz işleýäs, görýäs. Şunun ýaly işten çıkaran wagty tazminat töleýärler. Tazminat näme? Şu işten aýrylan üçün şu işleyen vaxtını kompensasiya töleýärler. Ýöne bizlerde şunun ýaly zat ýok. İşten çıkan soň aýal gyzlar işsiz kalýar, pulsuz kalýar, şuna iş kömeýem etmeýärler. Bu en ulu bir näme aýal gyzlarymyz üçin gatty bir gıyın. Mesela bularyň içinde dul galanı bar, ersiz kalanı bar, çağa köp maşgalasy bar.
Şunun ýaly aýal gyzlarymyza hiç kili kömek yok. Bu am en ulu bir näme, şu mertebesi düşme nämesi şu aýal gyzlarymyzyň. Hmm. Şu taýdan başlanýar da onun mertebesi öyle aşağı düşýär. Öyle düşýär Ha, aşağı. Sen işiňden bir kowulýan, ýa bolmasa da ha, sokrashение bolýar, işiňden çykýan. Sen toň birden etmeli. Sen ha. şol hökümet seni öz boýnuna almaly. Aýlygynyň gönüden ýarsyny töleýär, tä iş tapýança. Yani Ene şoňal edilýär. awa Öten şun ýaly döwletler, bärt. öten döwletler şoňal edýär. Aýlygynyň ýarsyny töleýär, tä iş tapýança. İş tapyan çökemeye de ama bizlerde yine birja turda da bir näme bar, gurama bar yöne hiç bir işe yaramaya. Yo boş edäri ol. Ha, Ol ýöne aýlyg yine alyp berde oturma. soňa yine şu sosyal üçinçilikten yine Türkiye'de görüyoruz dul kalan ayallara, zenanlara näme sosyal kömeği berýärler. Soňa atası ölse, yani kakası ölse şunun pulunu berýärler. Dul kalan ayal kızlar, ayallara, zenanlara. Yani bizlerde on yalnız adam yok. Şu dul kalan ayal katı kıynalıyor çağalar bilen kalan. Son yaman yani hazırına yurtun içine havarla gelip duran yanlış yollara giriyorlar. Son neme boluyor? Bu adı kara boluyor. Bu zenanlarımız. Elbet yollara düştü de. Şol Ne şu an kızlarım, ayal kızlarımızın mertebesini katı düşürüyor. neme şu gepleşik edeňizde Tuğçe menem çağırın şu sosyal üçinçilik bar demem aýtjaklatlam ken. Böyle hükman. Ya sağ olun. Hazırlıkça şunu aydın dedim. Sağ olun söz vereniz için. İşte de söz almadıklar var. Mälik iyileşimiz var, mälik beg var. Olam iyi işte bolmaly. Eger Evet. O hanım ben adı bilir miyim söz? ona siz alın Yani onu. Siz alın onu bolýar. az işlemem var sonra. Ve şu at para ilk bile şu cennet tanımın aydan zatlarının üstüne az koşmakçı. Yine cennet tanım katı doğru verlek geçti. Şu Oğuz ayarları, Oğuz zenanları, gelin kızları nehili bolupdur. Benim şu barada aydasım yer oturduk. O aydıkları demez adını ben çaraca üstünü yetireyin. Oğuzlar bir vakit hakiki şu matlagatında gençinde de sen ayal sen daşarakta ör işin ulen orlimendirler şu ayarlardan hem netihat alıptırlar meclislerine katnaşıptır atlı yaralı söğüşlerine de gidiptir şu vaktan eyyam atın üstünde geziptir Oğuz zenanları. İnne Türkmen'e şeyde bir nakıl vardır ayal ata çıkanına torgoy çöpe çıkanına ahir zaman olur deyip. Olayım Türkmen bolandan soň, Araplaştırılandan soň täze döredüler nakıl. Indi şol ayal ata çyksa bolmaly diýmek, eýem ayaly attan düşürmegem, mertebesini düşürmek soň. Sen ayal taňa gelişmeýe. Ana şol nakyla uýubam ayallara neme rulda oturmak bolanok, maşyn sürmek bolanok diýip köp ýerde şolaň nemesini ketdiler. Şertlerini näme hak hukuklaryny ketdiler. Ondan indi biram maşk hakyky başlanýar şol. Böwet bolýarlar hawa. Ondan başgalada da şo gyýyz maskala bolan gününden ay gyýyzy boldy. Bir wagtlar ine uzy zat ýokdy bilmeýärler. Ine häzir anyklap bilýärler. Herede neme ösdi, tehnologiýa ösdi. Ondan gyýyzy bolaýdyr. Ya da ine 3-4 sany gyýyz bizim bir goňşymyz bardy, 5 sany gyýyzy bardy. Şu 5-nji gyýyzyny men bilen bile raddomda yattık da. Şonda aynen ete gurrun etýärdi. Indi şol gyýyz maskalany eýýäm dünýä gelengden entekten olarak salam beren okýa bir yerini çümmükläp alan okşa çağı diýişlän oňa bir yerin sen o çağany eýýäm dünýä inen gününden gyýyz boldy diýip kemsitip başlaýarlar. Ondan şonu bir kiçirek ýerde goýýarlar şu çağany gyýyz maskalan orny bir
nokot yazacak yer şu hocalıkta tut yani. Erkek adam naharın gow yerine nimeli süzüp bermeli. Kız maskara galan açanam olsa oňşor. Ay gurçöregem olsa erkeklere köprek hizmet etmeli, erkeklere gow ýerini ýidirmeli, erkeklere gow zatlar giydirmeli. Erkekleri yerdäki Hudaýyňdyr diýip başladylar. Bulam şu araplaşmadan galan sözdür. Ondan Hudaýa çokunan ýalak sen erkeklere hizmet etmeli, sen çağa dogurmaly, gaýnyň eňerdisini eşitmeli, äriň taýagyny iýmeli, şey dip bire sokuldy. Okutmalylar olara men döwrümdäki okua gitmedik. Boydaşlarım vardı men oku hiç ýere goý berilmedi. Mektebe okamadyk. Ene dip jahil goýulan enelerden ondan yine jahil çağılar emele gelýärdi. Dünýä inen ol jahiller bolýan. Şu enen alan terbiýesi şonýalak bolansoň olam aýyny biziň döwrümizde şeýledi diýip şu gyz maskalada kän orun berilen ok. Bir inni men beýleklere de gezek berjek bol. Şalçurt aýtýar. Bira bile ýaňy tuğçanymyň aýdan gaty möhüm temany gozgody. Ine Türkiýede hakykam ýan ýollaşy ne ýitiren bolsa, şoň maskalasyna şoň pensiýasy ýa aýlygy tölenip durýar. Ya da şoň gyz maskalasy bar bolsa eger o gyzdan durmuşa çykmadyk bolsa ýa-da dul galan bolsa onu hökman gyzyna debek bir kesili hiç sat berilen ok pensiýa ýaşyna etmedi ýaş ýoly bolyn şonu da şolar ýaly bir neme görmedik biz hökümetden bir halta on bilen kepinligini berdiler boldy. Diýmek bu döwlet ölüp bilseň kepiniň menden ýereken kepinligiň menden ýerekeni. Sen ölünüňe begenýän bayrak berýän ýalak bolýar da şomany da bolýar. Ol bir eklenjini ýitiren hojalygy ine yetimler dul ayallar yetim çağalary zor yetişdirýärler diýdi. Gaty kynçylyk çekýärler diýdi Tuğçanym. Gaty kyn men şonu ödüm çekdim. 4 çağam bilen öýmem ýany iyi sürede ýollaşmam ýok. Men şo döwletden ýeke köpügem hayır görmedim. Sen yetimden näme ýetişe, öýüň ýok, sen ýerde otlap suwlayan egerem iyi demediler. Ine men özüm ýaly yetim yetişdiren aýal gyzlar düşünem, öz nemem düşünem indi. Şutaýda herkim söz açdy da biz aýal gyzlarymyzyň mertebesini başga birinden beklemediler. Hiç kim gelip bak sizi şey dip depelediler mi gelmesen elimden tutayın diýmeye. Biz depelenip bir palçın aşağına bulamağa karşıp yatan gyz gelinler şunu ýalyk gözüňe getirmeli. Türkmenistanyň aýallary şeýle şu durumda. Biz şu bulamagyň içinden ýuwaş arındyryp özümizi galmaly aýaga. Öz mertebemizi özümüz diketmeli, galdyrmaly. Deň hukukly bolmaly erkekler bilen. Şoň üçin ini ýene bir diýjek zadyma. İki tarapam, oğlan tarapam, gyz tarapam şu maskada gurmaga taýinlikli bolmaly. Bilgili bolmaly, bilimli bolmaly, okuly bolmaly. Şolar heme hojalykda bir kemsidilme çekmeýän aýal sen otur ya aýalyň burnu sokmaly iş däl bu sen näme bilýän aýdyn ýaly kemsidilýän sözler bardyr hojalyk terör hojalykda türkmen hojalygynda şo sözler bolmaz hemem şo iki bilimli insanyň maskala barady hatam bilgi alan iki ýaşdan emele gelen çağalara diýen bolar şolar ayırt etmez. Den terbiye verir, den görür ikisine. Ne şulatlar aýdaýyn edim.
Ýa-da dogry bu temamyz biziň wara intaklar gutormaya, bu aýtjak goýjak zatlamyz gaty kän üstüne dolup gidip otyr. İşte de bakaram elini alır ya. Aýdy ber bakar. Öyle çaremde bir söz vardır. Erkekte güç var, ayağda da gayret yok. Abi gel sen uğran vaatla sen o güç yeten akın güç var. Yani şu hocalığı çağlarım eksik olmasın diye dırcaşıyor. Ayağda gayret var, gayretli. Ne bizim köp Türkiye, Moskva yeni bir yere çıkıp giden ayarlar, keyfinden giden akçı ayarlar. Şu çağlarımı ekleyecek deyip çıkıyorlardı. Biz indi Türkmen diyen ad ayırmalı. Oğuz öğretmeli. Oğuz zamanında ayarlıyızlar neyil oldu. Bizim şun yalak mert olmalı. Mert yananlar günümüzü kazanmalı. Türkmenistan'ın içindeki ayarlarım. O önkü batıp eşeğe minip sığırıp süyrep patatsın içinde götünü kesege süyrep ayaklarının ökçelerine neme kaşık joya alet görmeli derdi. Indi ayarlar mertebesine iyi olmalı. Mert zenanlar katarına geçmeli. Taze Türkmenistan'da deputatları ayarlardan köprek koymalı. Eğer tecrübesi edecek, şu işi işleyecek yöne ben şuna tam bilgim yeten yaptıysa 5-6 ay koy olur, 5-6 ay bir nemesin oku diyen yağlı praktika oluyor ha. Şun yağlı gidip öğrensinler. Esası şun yağlı nemeli yerlerde ayarlayızlar bu olmaz. Şimdi şu batkalıktan, balotadan ayarlayızlarımız birimizi elimizden çıkarmalı. Oğuz ayarları olmalı. Oğuz zelanları, hanımlar olmalı. Hanım adına da iyi olmalı. Ezile indi oldu. Araplaştırdılar. Eğer yerde dayımdır, gözünü alırdık seyretme. O dünyada gözünden asılıyan, fırsat diyen vaktinde cevap verme, dilimden asılıyan. Hani çağalıktan da şeydi bulundu. Eğer yerde dayım, eğer urun yeri o dünyada dozukta yanmıyor. Şu sözleri biz anandık. Sen ne mi diyorlar? Yıkılıp sürçüp adam oluyor, şey deyip öy oluyor. Yine bu bana böyle olduydu, eğer mervet deyip adamından ayrılırsan yeni bir yerine vararsın. Ondan sonra yeni bir yerine vararsın. Veyran olup gidersin. Bizim adımızı, abrayımızı lekeliyor. Şoları yalan edip beynini yuvuyorlar. O zaman bu şeyler olacak deyip korkuda edeyim. Hayal gelsem öyüme bit öyüme koy, öyümü yıkma. Deyip çıkıp Murat koy veriyorlar. O zaman anırda da eğer diyen zaten urmaya yine de devam ediyor. İndi kızaklar kaytarılmasın terzi Türkmenistan'da. Şunun için ayarlayıcılarımızı bakkalıktan çıkarmalı. Bizim hanımlar olmalı. Erkeklerimize bir dereceye yetip beyler olmalı. Diyeceklerim işte. Sağ olun. İşte Mälik illeşimide söz verelim ondan tamamlaytalım olya Mälik Bey gurulap bilýäňizmi? Salam vatandaşlar, hanımlar, Salam. Çok şeýleňiz. hoş gördüm hemmäňizi. Inni denanlar barada menem bir gysgaça belläp geçeýin. Denanlar, hanımlar beýik bir belen, bir nemede, bir mertebede galdyrmak ol hakyky iň bir wajyp işlerime düşür. Her ýerde Ses gitti diýen. Ses gitti. Bağışlan sesimi ettim, özüm yaptım, teoramda goýup bardy. Diýen ýok bolýar.
Ondan inni şu birinci dana nemeni bellek geçeyin men. Inni yurdun içinde erkek olsun, ayalı denanı olsun, yurt dışına çıkanlar yine misal yurt dışında işlep gördüğünde kazanç edip gördüğünde yurdun içinde olsa nemeler var, öyle bir propaganda, bir gururlar var, yurt dışına gidiyorlar, o yerde ayalı kıyışık basıyorlar, ya bir bozuk yol bilen çıkan yalar edip şey deyip görkezlerler da. Şimdi men şu yerde e, seyredicilere yüzlenmek isteyen meni neçe 4 yıl 5 yıl beri yurt dışında şu yerde gelip görün görýän hemmesine de men şaýat men ekejegin görmedim. Men bey diýsem käbirleri diýiljek. Ene eýle de bir gep gurrun var. Aýa bir heley guly diýen nemeler gep gurrunlar zatlar var. Ya bir ayal maskala ýaly eýle zat diýen ene onu diýenem bu bir geden sol boş erkekler. Inni şu ýerde men bir mysal bu ayalların, bu zenanların nemesi bir gucur gayratı ene şu ýerde şu programın içinde şu yerden masal alsa boldy. Ene men şurada ýek oýlum oturum. Ene galanyňyz hemmeňiz hanymlar bolup oturýardyňyz. A şeýdi çykyş edýän erkek azaddyr. Bardyr ýok diýiljekden. Ya da ýene bir masal näme üçin onna öňkü döwürde ýa şahyrlar bolsun, häzir hem aýdymçylar bolsun. Diňe denanlar hatda wasp edipdirler. Ya bir erkek adam adyny tutup aýdym aýdyp ýa goşky düzmendirler. Şu ýerden hem belli şularyň beýik mertebeli bolmagyny. Onda yurt dışına çıkanlar şolaň nemesine ine bir eğer bolsun ya bir erkek doğuna zatı bolsun näme de bolsun şeýle bir erkek dogry düzgün erkek bolýan bolsa birinçilik bilen ädin anasy yurt dışına çykyp işlemek. Ol bar. Ondan soňra şular çykdymy gazanç diýip eklenç bir çörek üçin çagatyny gorgal etmejek bolup bir ýyl güniň kämeňdetmek üçin şeýdip şular sürünüp gezip dur. Men gözümde şaýat men görüp durnym metni. Ondan soň ine ýaňy Cennet hanym bellek geçdi de ondan soň ýurtdaşyna çykdy, özüňe bar gitmediň. Denanaňy uratdyň. Byzyndanam beýle de gep gurrungy. Şular ýalyk ýa-da näme edip dursun, nirde näme işläp dursun, baranýan işiňi azar berýärmi, akyllyca gelýärmi? Şu gurrunlar näme gerek? Rastakdan eýle gurrun etjek bolsam, näme üçin denanaňy ýurtdaşyna çykardyň? Özüň näme üçin çykmadyň? Indi men bu ýerde diýjek bolýan men özüm bir öwünýän ýalagam bolýan bolan belki menden hem has gowy maskalasyny bir sarpa goýup maskalasyny ekläp saklatyryn. Bardyr menden hem ökde, menden hem gowy erkekler bardyr men olardan medem. Aýyplaşma ýok bu ýerde. Ýöne men şolar ýalyk şo tipdäki erkeklere şolar barada aýdýan. Ondan ýene näme aýtjakdym men? Ana häzirlikçe şunu aýtdym, any başga gerek alyberler. Bolýan Tuğçe hanım elini alyp durany. Şu gepleşiğin sonunda son sözümü aytıp geçen dedim. Bizlerin zenanlara yüzlenecek. Bizlerin zenanlar näme deseler men ehli mertebesini düşürseler bizlerin zenanlarımız güçlü zenanlar. Näme üçin güçlü? Başka devletin zenanlarını görmedim, şu çağalarını, maşkalasını taşlap başka yurtlara gidip maşkala çağasını bakanları görem yok. Şunun için bizlerin zenanlarımız katı güçlü zenanlar näme deseler. Ýöne endi şurada zenanlara yüzlenecek. İza gaýtma wagtymız geldi, çağlarymyza, maşkalamyza, eýe yurtymyza eýe durmaly wagtymız geldi, eýe çykmaly wagtymız geldi.
izimize qaydalı. Çağalarımıza, maşkalarımıza eýe çıkalı, yurtumuza eýe çıkalı. Şonu aýtjaktym. Sağ olun. Atı doğru koşulyan ona güzellep, ikellep koşulyan hökman her bir maşgalasından aýra düşen dinanlar hemmäňiz ýigitlerim şo sanyny hemmäňiz maşgalaňyzda gowuşak bolun. Bu aňsat satdel bir maşgalany büsbütün bütüwi saklamak aňsat satdel. Şoň üçin hem dağınık bolmaz ýaly ýa-ni türkmeniň maşgala institutunu täzeden dikeltmek gerek. Hökman uğratdy. Her biriňiziň hem öz maşgalaňyza gaýdyp barmaňyzy mene tüýs ýüregimden isleýän ýakynyna şu zatlarym bolar diýip umydym bar. Onu näme ştaýda gelip beren gurulmaňyz üçin ullukan minnetdarlyk bildirýän. Hemmäňize hoş sag bolun, watandaşlar sizem sag bolun. Şu ýerde gepleşigimiz tamamlaýas, ýygy ýene dowam bolar. Bu ýitirilen mertebelerini dep bilenen mertebeler hökman galdyrmaly. Hem denandan kyny hem erkeklenkini şoltanyna. Onur hanım ruhsat bir neme berilip geçen men ýene bardan. Awa aýdyr. Indi men öz gysgaçyk öz durmuşymdan gurrun berýän, ýa-ni şol aýallaryň ärleri erkekler tarapyndan edilýänleriň nemesinden mysal bermek istedim. Men özüm şol nemeler düşdüm. Men häzir şol nemelere kän ökünýände. Men hem aýalyma azaram berdim, urdumam, söýgdüm hem. Ýöne soňundan men düşündim. Ondan soň ona bakmana başladym. Öğretmen öýtüm tarp goýmany özüm nebetdim. Ýalňyşymdan döndüm. Indi häzir şoň etkisini men görýän. Şu nemede çağamam bagly, öýüm hojalygymam düzüw. Men şo nemeden aýtjak bolýan erkeklere denanaňyzy gezmäň haýyş. Şu nemede men etkisini görüm soň aýdýan. Bul denanan beýdip ezmek, urmak, kırmak ýa bir taşaryk çıkarmalyk, öýde tutmak, saklamak, bu nemeler bir kimleriniň agzyna bir çöregine ýaý sürýän neme. Bul ýörüýte bir ýokardan din tarapdan birinja dinden gelýär. Diniň etkisi ikincem oşadyrnaň içinde hökümet mi döwlet mi diýip kim oturan bolsa şolaň agzyna ýaý sürýär. Başga öz-özüňize edýäňiz. Başga hiç mi eden ýamanlygyňyz ýok. Öz maşgalaňyzy gyrmaň. Çağaňyzam şoňa görä bet bagyt bolar. Sag bolun, şunu bilemen. Gaty dogry. Hemmelerim şu gepleşigi Şu dinler. Melik ildeşimize Çıkarlar diyen. Melik ildeşimizin aydana biraz bir zat koşmak istedim. Her bir öýde bir enem baxtlı bolsa çağası hem sağdın bol bulalıyor. Psikologiyası hem her taraflı sağdın bol bulalıyor çağa. Yani bir çağanın sağdın bolması için enenin baxtlı bolması gerek. Onunla baxtlı etmesi atasına bağlı. Çünkü bir maşkala baxtlı bir sağdın maşkala bolması için yani erkeğin sağdın tutması gerekli maşkalasını. Ayalını hem çağasını hem. Sağ olun. Öğretmenler sesinizi böldüm. Bağışlarsınız. Diyen yok. Bolya sağ olun onunla vatandaşlar. Sağ olun. Hoş, dayda tamamlayalım. Hoş sağ olun. Sağ oturun yine de görüşürüz.